O nämedir? Yaşıl kızıl öwsýän. O nämedir? Ayağı yok towsýan. O nämedir? Yedi derya bewsýän. Şahir bolsaň, şondan bide habar ber. Ol ikindir yaşıl kızıl öwsýän. Ol yılanlar ayağı yok towsýan. Ol balıkdır yedi derya bewsýän. Bizden salam bolsun, jogap şeýledir. O nämedir? Yakatı var, yanı yok. O nämedir? Kanatı var, kanı yok. O nämedir? Adam ýuwdýa jany yok. Şahir bolsaň, mundan bize habar ber. Ol kepenler yakafı var, yanı yok. Kevelektir, kanatı var, kanı yok. Kara yerdir, adam ýuwdar, jany yok. Bizden salam bolsun, jogap şeýledir. O nämedir? Derwedesiz galadyr. O nämedir? Penceresiz binadyr. O nämedir? Bir-birinden aladyr. Şahir bolsaň, mundan bize habar ber. Ol kömüller derwedesiz galadyr. Ol gawyrdyr, penceresiz binadyr. Ol ay günnür, bir-birinden aladyr. Bizden salam bolsun, jogap şeýledir. O nämedir? Iýmediler, doýdular. O nämedir? Kıyamata koydular. Ol kim idi? Dawanyndan soýdular. Şahir bolsaň, şondan bize habar ber. Ol didardır, iýmediler, doýdular. Ol namazdır, kıyamata koydular. Nesimini dawanyndan soýdular. Bizden salam bolsun, jogap şeýledir. O nämedir? Yedi ülkän gezýä. O nämedir? Birin bir zat edýä. O nämedir? Adam ýalysyzýa. Şahir bolsaň, şondan bize habar ber. Ol çopanlar yedi ülkän gezýä. Ol goýunlar tayak bilini ezýä. Bedewatlar adam ýalysyzýa. Bizden salam bolsun, jogap şeýledir. O nämedir? Toprak üstü sürünmez. O nämedir? Adamlara görünmez. O nämedir? Hiç bir dona bürünmez. Şahir bolsaň, şondan bize habar ber. Erenlerdir zelil bolup sürünmez. Ol beladır gelse göze görünmez. Yalan görürün hiç bir donu bürünmez. Bizden salam olsun, jogap şeýledir.